Gawy aýal sataşmadan çürim, gawy erkadam aýal logluny sataşmadan çürim, halysana doga etmeklik gerek. Namazdan soňram, Ýa Alla, maňa kyýamat ýolunda kömekçi berewer. Agzy-burny arassa ýaly maňa berewer. Din-diýanatyňa görä bolýan ýaly berewer. Şu gawudan gawy zady Hudaýtagaladan näme dilemeklik gerek ýene. Wes'elullaha min fadlihi. Allaň fazlyndan ýaly özüň fazlyňa salyp, Her bir zat bolsun diläp durmaly-da. Her bir zat. Hasam hasa näme? Aýal, gawy aýal, gawy adamy diläp durmaly. Pygamberimiz näme diýýär özi? Her kimiň diýipdir, giň öýi bolsa diýipdir. Giň öýi. Mineri aýagulag bolsa diýipdir. Gawuda zenanasy bolsa diýipdir. Ente melikum minel muluk, sen patyşalaryň bir patyşasy diýipdir. Sen patyşa-da. Öýe gelýäň, güler ýüz çykyp dur öňüňden. Iýjegiň-de öňüňde, içjegiň-de öňüňde. Giňde öýüň bar. Aýagulagda maşyn nälekem, ýör niräk gideýin diýseň, elden sen-de patyşaň bu ýerde, näme parkyň ýok diýip şeýdýän. Barsaň patyşa diýen hakda. Sen-de ýöne ştatyň patyşasy. Gaw hemsaýa bolun. Ha. Gaw hemsaýa-da gerek hawa, o dogry ýokan zat ýöne. Dört zatda. Ha. Onuň şu zatda möhüm zatda musulman. Şu zatda möhüm zat. Şu zatlar o näme etmeli? Doga etmeli. Doga edip-de, Ýaňky gürrüňi öwrenjek bolýan. Maslahata bermeli. Maslahatdan geçdimi? Maslahatdan geçmese el çek. Maslahatdan geçdimi? Istihara etmeli. Oňa istihara we şeýleje öwütseňinşallah ýüzde ýüz izwajyňda muwaffak bolar musulman dogan.